Gazma düşersiň, ýakma bişersiň. Arap sözleri. Eger kimdir birine eden kömegi üçin sylag berip bilmeseňiz, onda minnetdarlyk bildirmegi ýatdan çykarmaň. Ýalan birnäçe sagat dowam edip biler, emma hakykat ömür boýy dowam eder. Howlukmaç adam ökünç bilen ýüzme-ýüz bolar, sabyrly adam bolsa howpsuzlyk we parahatlyk tapar. Dostlaryňyza puluňyzy we ganyňyzy berip bilersiňiz, ýöne minnet etmäň, sebäbi duşmanlaryňyz barybir muňa ynanmazlar. Dostlaryňyza bolsa minnetli kömek gerek däl. Gazma düşersiň, ýakma bişersiň. Özüňde ýok bolan zadyň eýesi bolmagyna garaşmakdan, özüňde bar bolan zady düzetmek has gowudyr. Unutmak bilimiň iň uly duşmanydyr. Eger sözlemek kümüşe deň bolsa, dymmak altyna deňdir. Pikir batyrlykdan öňde durýar. Meýilleşdirilen iş ýarysy ýerine ýetirilen iş diýmekdir. Adam näçe akylly bolsa, şonça-da az gepleýär. Saglyk, sagdyn adamlaryň başyna geýdirilen täçdir. O täji diňe syrkawlar görüp bilýär. Gaharlanmaýan adamdan iň gowy pikirler çykar.